Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň goloýundaky bina edilen ýyldyshanada ähli işler döwrewap tehnologiýalary, işläp taýýarlamalary hemde kämil kompýuterlere dayanýar. Muňa özi ýyldyshananyň ýylylyk, çyýglylyk, suwaryş ulgamlarynyň işlerini talabala aýk ýola goýmakda möhüm ähmiýeti eýedir. Bu önümleriň dürli görnüşlerini ösdürip ýetişdirmäge niýetlenen ekrançylyk meýdany 2 hektara barabar bolan ýyldysgana bir wada täze iş orunlarynyň 30 goloýuny döretmäge mümkinçilik berdi. Geçen ýylda bu döwrewap ýyldysganada pomidor hasalyny ösdürip ýetişdirmekli guramaçylykly ýola goýuldy. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň başyndan bäri ýyldysganada ýokary hil ülüňlerine laýyklykda hemde ekologiýa taýdan arasda pomidoryň bitkinli hasalyny ýygnamak işleri guramaçylykly alınıp barylýar. Mewsimiň başyndan bäri bu ýerde sarp edijilere uğradylan islegli önümiň möçberi eýýäm 50 tonna dönem geçdi. Tejribeli hünärmenler şu ýylyň iýuny aýyna senli dowam etse hasaly ýygymy mewsüminde pomidoryň ýene-de adyndan 400 tonna goloýuny ýygnajakdyklaryna potognanýarlar. Ýyldyshanada ýetişdirilýän, bäsleşlige ukuyplylygy bilen tapawutlanýan pomidoryň daşarky wagyrlary da uğradylýanlygy hasam buýsançly ýagdaýdyr. Bu ýerde pomidorlar mineral dökünler bilen baýlaşdyrylan suwlar arkaly damzalaýyn usulla suwarylýar. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyny halkymyzyň saçaklarynyň rızkyl bereketine münasip goşunt goşmagy başarýan ýyldyshananyň hünärmenleri halal zähmet çekmäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza alkyş aýdýarlar.